Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi adada halqih we rida nefsihi we zinete arşihi we midade kelimatih. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك حبيبك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy, yhlaslaryňyzy daşdan ýakyndan bir mübärek jelese Allaň kelamynyň manalaryny eşdersip gelipsiňiz. Ýaradan Eýämiz hemmäňizden razy bolup, dünýäňiz ahyratyňyzy abat etsin. Ibrahim Halilullah Ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam Allanyň dosty diýip lakap alan beýik ynsan. Muhammet pygambardan soň aleýhissalatu wessalam Tek pygamberiki adyny namazda okaýas, Kema sallaýta ala Ibrahime, kema barakta ala Ibrahime. Tagryban altmyşlanjy arkadaky Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň atasy bolýar. 20 arkadan Adnan we 40 arka aňyrda Hazreti Ibrahim Halilullah enemiz Hajardan gelýär. Ismail pygamberden we Eýämiz Rabbymyz Allahy Züljelal Kurany Kerimde gudrat kelamynda Iz jaa rabbehu bi kalbin selim diýdi. Ibrahim Halilullah Salym ýürek bilen Hudaýyň huzuryna geldi diýdigi. Ibrahim Halylulla salym ýürek bilen Hudaýyň huzuryna geldi diýdigi. Eý bi mukaddes keleme nagat çuňňur, nagat manasy kän, nagat ahunlara terbiýe et maňa meňzeş. Nagat karylara terbiýe et, karmentlere terbiýe et, kargerlere terbiýe et, ärlere terbiýe et, gelinlere terbiýe et. Kim adam bar bi aýadyň terbiýesiniň etegine girmesin. Salym ýürekli bol diýipdir. Ahun bol, garaçy bol, hajy bol, sofy bol, haja git, gel, Kuran oky, okut, şägirt ýygna. Her ýagdaýda bolsun, tesbih sana, Allany zikret, işiňe git, halal çöregiňde bol, Tähranda işle, Maşatda gez, haryja git, öz öýüňde otur, ýerde bol, ýüregiň salym bolsun diýipdir. Ikindi bilen agşam ara metjidiň agzynda oturaňda, agşam tükänlerde oturaňda, Yrsgal kowalap bazara gireňde, hefte bazarlara aýlanaňda, arpa-bugdaý satmaly bolaňda, hokgasyz iş sat, satýan zadyňa biderek goşmaly däl zat goşmaly we goşmaly däl wagtynda, hemme ýagdaýda. Iz jaa rabbehu bi kalbin selim. Allahy Zülcelalyň gudrat kelamyda. Ibrahim Halilullah ak ýürek bilen geldi Hudaýyň huzuryna diýipdir. Biriniň ýykylmagyna razy däräk, biriniň aýbyny eştasa, ýa bir şuhydan, ýa çyndan bir nefer bir kep aýdypdyr, o-da aýp kep. Ak ýürek adam şony eşitmän şyk bolup basyrmaň pikirinde-de, emme ýüregi harap, Bä, şeý diýipdir-ha şo diýip, her oturyşyklarda orta oklaýarräk-de. Ak ýürek diýdigi, ýaňky manalar-a özi bilen Allaň arasynda. Bir bendäň arasynda-da şeýle. Biriniň aýbyny aýtmajagrak, biriniň aýbyny basyragarrak. Aý ýaňşandyr deýt diýip aýtýarräk, eşitmän şyk bolýarräk. Allahy Züljelalyň söýýän bendeleri da şol. Eý şo şeý diýipdir, şeý diýdi-ha diýip zol-zol agzamyýarräk-da. Gudrat gürrüňler aýdyljak bir gijede. Ýüregim Alla niýetimden habarlydyr. Men şu mahal ýere düşsem-de şu wagt, şu mahalky bäş dagyga, alty dagyga boldy şu gürrüň başlanyma. Şuň özi kafi bize. Boljak jemagat ýakana düşämaly. Adam päli Ibrahim Edhem diýip bir Hudaýyň dosty geçipdir. Ymam Agzam Ebu Hanifäň şägirtleriniň tagryban döwürrägi-da. Ýogsa-da şägirdiniň şägirtleriniň döwri. Hemmäňiz eşitensiňiz Ibrahim ibn Edhem diýip. Ibrahim Edhemden sorapdyrlar, Hudaýyň dosty boljak bolsaň höwri kyn diýerler diýipdirler. Ibrahim Edhemden sorapdyrlar, Hudaýyň dosty boljak bolsaň höwri şeraýyt kän diýerler diýipdirler. Hazreti Piri Buzurg Allanyň dosty Ibrahim Edhem Weli ol aýdypdyr, Şeraete birje däne şeraete kän däl şertleri diýipdir. Hudaýyň dostlar dosty boljak bolsaň, weli boljak bolsaň kän şerti bar, ojreg-ä däl, birje şerti bar diýipdir. Näme ol birje şert bilen Allanyň dosty bolmaly? Niýetiň salym bolmaly diýipdir. Päliň dogry bolmaly diýipdir. Pikiriň, bernamaň salym bolsun diýipdir. Allaň baryp batan dostlaryndan bolarsyň diýipdir. Näçe niýet salymrak, näçe niýet arassarak, näçe niýet owadanrak, ol adam Hudaýyň ýanynda-da ulurak, Ezizräk, öwlüýarakda. Bir şertde şu boldy-da. Tike-tike Ibrahim Edhemiň özüniň mysallaryndan aýtsam boljak, Gör Ibrahim Edhemiň eden işini diýip, Ibrahim Edhemiň gürrüňine girsem, Ibrahim Halilullaň gürrüňi galjak. Allanyň welisi bolan Ibrahim Edhemiň gürrüňinden geçeýliň, Allanyň dosty bolan Ibrahim Halilullaň gürrüňine gireýliň. Anyň dek mülküniň sultany bolsaň, ne hajat ýer ýüzüniň hany bolsaň. Adamyň ýaňky ýaly ak ýüregi bolsa, adamyň ýaňky ýaly bir gowy ýüregi bolsa, Boldy-da diýipdir. Ýeriň ýüzüni öz adyna senet bolmasa bolmasyn diýipdir. Müň hektar şaly ýeri bolmasa bolmasyn diýipdir. Şojagaz ýüregim bar diýip gezibersin diýipdir. Anyň dek mülküniň sultany bolsaň, ne hajat ýer ýüzüniň hany bolsaň. Kime ders däl bu gürrüň? Ibrahim Halilullaň gürrüňini. Obasyndan çykdy, janyny oda okladylar, Allahy Züljelal oda emretdi, ýakma diýdi. Birniçe rowaýatlarda niçe gije-gündiz şu oduň içinde galypdyr ýanmany. Uly kon kän otlar-da ol. Adamlar-a girip bilenak. Ybraýym Halylullah-da şu oduň içinde durupdyr. Soňram bostan, gülüstan bolupdyr. Beherhal, obadan soňram çykýar, Alladan öwlat dileýär. Febeşşernahu bi gulamin halim Allahy Züljelal aýdýar, bir mihriban, gowy ýürekli Ismail jan menen Ibrahim Halilullany buşluk berdik diýýär. Ismail jan Felemma belaga ma'ahu sa'ye Ine Kur'an-ı Kerim. Ismail jan Dädesi bir topar ýerde dädä kaka diýýärler, peder-de. Dädesi, kakasy Ibrahim Halilullah Allanyň dostunyň ýanynda ýortup, işin edişmege ýaran ýaşa ýetdi. Felemma belaga ma'ahu sa'ýa. Hany däde näme gerek diýip ýortup duran oglan boldy diýipdir. Hany däde näme gerek diýip, hany sen şol odunyň aňyrsyndan tut şuny çapaýly diýmäge ýaraýan, şol men ýygnan zatlamy daňyşdyr diýmege buýurmaga ýaraýan, ohm tagryban on iki, on üç ýaşynda bolýada. Ol ýortmany ograp üç-dört ýaşynda diýdigi däl ha o. Iş etmege ýaraýan wagty. On bir, on iki ýaşy bolýada. Ibrahim Halilullah Allanyň dosty gije ýatyka diş görüpdir. Ra'a mualejete-z-zebhi we lem ýara anharad-dam kalehul Alusi, Alusi. Gije dişinde bagry balasy bolan Ismail janyň Damagyn çalyp du, emme bokurdagyndan damak çalynýan ýerden hiç zat gan damanak, şyn diş görüpdir. Pyçagy eline alyp, dişinde Ismail jany ýatyryp damak çalýar. Emme dişinde görýär gan akanak bokurdagyndan, bogazyndan. We ru'yal anbiýai wahiý. Pygamberleň bir kanuny bar. Pygamberleň bir üstünde goýlan bir zat bar, pygamberleň dişleri Alladan emirde. Diş görsele ýatykala ruýalary görýän dişleri wahyý. Jibril perişde gelip aýtdygy, Ogluň damagyny çal diýdigi-de. Wa qila innehu ra'a qailan yaqul, Innallaha tebarek we teala ya'muruke bi zebhi ibnik. Ýene bir rowaýatda ulamalar aýdýar, şo dişinde Bir fereşte gelip aýdypdyr, Eýämiz Allahy Züljelal emretýär, ýekeje ogluň Ismail janyň damagyny çal diýip. Häzir Ishak dünýä gelenakda, Ismail janma. An ba'di ahlil ilm enne Ibrahim ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam kale, Ýa buneýýe huzil hable wal midýe, summa intalik bina ila haza şşi'b. Açyk, anyk bilýär, bu gören dişi wahyý Allahdan emr bolupdyr. Eý jemagatlar, janyny oda oklady, janyny feda etdi Ibrahim Halilullah. Geçen hepde birniçe misallar aýtdyk, malyny feda etdi. Indi ogluny Allaň rezaýatyna feda etjek bolýar. Öz çagaňy alyp gitmeli daglaň arasynda, dereleň içinde damak çalmaly. Inne hâzâ lehuvel belâul mubin Kuranda aýdýar, uly agyr ymtahan diýipdir. Inne hâzâ lehuvel belâul mubin Uly agyr ymtahan diýipdir. Uly agyr kyn ymtahan diýipdir. Açyk bilipdir bi Allaň emri. Ertir bilen türkmen sagaman ördi diýýär, ertir bilen turup guşluk wagty gün dogandan soňra Jan ogul bir kesgir pyçak bilen bir tanap al gideýil derä gaşyn diýipdir. Şeýtan gürrüni beripdir. Şu gürrüň ekser ulamalaň nazaryna Mekgeýi Mükerremäň Mina şerifde. Çadyrda iki-üç gün şo tada galdylar. Şo tada bolan ýagdaý şe. Allah Taala hemmäňize kabul haç nesip etsin. Şol Minadäki beýik sahraň döwreginde bolan zat şe. Bir niçeli şu Mesjidi Haýfyň ýanynda, bir niçeli ýok şu damak şu mahal mallaň damak çalynýan ýeri bar şo tada diýýärler. Be her hal ekser ulamalar aýdýar şu bolan wakyga Minäde boldy diýýär. Jan ogul diýipdir bir tanap bilen kesgir gezlik pyçak al diýipdir. Ohm şeýtan urny beripdir aňryk bärik. Bäbi Allaň emrini ýerine ýetiräjek-ow diýip. Kime baraýyn, kime baraýyn? Enesine baraýyn, Hajara diýipdir. Enesine barypdyr. Häý, heleý diýipdir. Hel tedrine eýne zehebe Ibrahim bi Ismail bi ibniki? Ala nebina we aleyhimassalatu vesselam. Äriň ogly bilen nirä gitdi bilýäňmi diýipdir. Adamyň. Hazreti enemiz Hajar razyýallahu taala anha aýdypdyr, Zehebe bihi liyahtabina min hâzâ şi'b. Daglaň arasyndan odun ýygnamana gitdi diýipdir. Derelerden odun ýygnamana gitdi diýipdir. Iblis lain Allah länet etsin ony. Ýok diýipdir, ogluň damagyny çalmana gitdi diýipdir. Hazreti Hajar aýdypdyr, Kella. Huwa arhamu bihi we aşaddu hubban lehu min zalik. Ýok diýipdir. Ibrahim ärim oglunyň damagyny çalyp ýörmez, seň aýtýaňdan mihriban adamdyr ol diýipdir.